Türkmenabadda Lewap vilayatynyň Köpürli hastahanasynyň baş lukmany öz janyny kast etmekden sygyndyn soňra häzir kesilhanada agyr ýagdaýda bolmagynda galýar. Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlardan habarly çeşmesi mundan öň kesilhanada prokuraturanyň barlyga geçirendigini we baş lukmanyň iltesiginiň hem bolmagynyň mümkindigi aýdylýan jenaýetleri ýüze çykarandygyny aýdýar. Bu agyrlykda ýerli resmiýetler hadise barada habaryň ýaýramagynyň öňüni almak üçin şäherler. Ilki bilen Azatlyk radiosynyň 45 ýaşly baş lukmanyň doly ad familiýasy onuň iltesiginiň bolmagynyň mümkindigi aýdylýan jenaýetiň jikme-jikleri ma'lum bolsa-da, makalada lukmanyň inisiallarynyň ulanyljakdygyny, şeýle-de prokuraturadan resmi kommentariýa almak başartmandygy sebäpli derňe wiýişiniň detallarynyň ma'lum edilmejekdigini belleýär. 10 martdan 11-ne geçilen giýje takminan saat 00:15 töwereg baş lukman EM öz jaýynyň ýerdimininde özüni asmak tinan sygyndan soňra agyr ýagdaýda Türkmenabaddaky Köpürli hastahananyň reanimasiýa bölümine eltilýär. Bu ýagdaýlaryň jikme-jikleri bilen tanys çeşmämiz baş lukmanyň häzir ýagdaýynyň agyrdygyny, şeýle-de ýerli häkimetler habaryny syzyp çykmagynyň öňüni almak maksady bilen lukmanlar bu barada dil ýarmazlygy tapşyrandyklaryny aýdýar. Anonimlik şertinde habarçymyz bilen gurundaş bolan lukmanlaryň biri EM-iň 2018-nji ýylda Köpürli hastahana açylanda oňa baş lukman hökmünde bellenendigini, ýokary wezipeli emeldarlaryň biriniň oňa arka çykandygyny, şeýle-de onuň Türkmenabaddaky iň gurply adamlaryň biri hasaplanýandygyny aýtdy. Baş lukman EM Saýid etrafynda doguldy. Köpürli hastahana baş lukman hökmünde bellenmesinden ozal şäheriň anyklaýyş hastahanasynda baş lukmanyň orunbasary bolup isläpdi diýip atlandyrylmasydygyny soran lukmanlaryň biri 11-nji martda habarçymyza gurrun berdi. Azatlyň Lewap vilayatynyň saglyk saklaýyş pudugundaky çeşmesi baş lukmanyň janyny kast etmekden sygynyň öňýany Türkmenabaddaky Köpürli hastahanada prokuratura tarapyndan barlyga geçirilendigini, netijede şol sanda baş lukman EM-iň hem iltesiginiň bolmagynyň mümkindigi aýdylýan uly meçberdäki pullaryň bir kanun ele geçirilmegi bilen bagly jenaýetleriň üstüniň açylandygyny gurrun berdi. Azatlygy bu işiň jikme-jikleri ma'lum bolsa-da, Lewap vilayat prokuraturasynda nähildir bir kommentariýa almak başartmady. Vilayatyň saglyk saklaýyş idaralarynyň şol sanda Köpürli hastahananyň wekilleri hem baş lukmanyň özüni helaklemek tinan sygyny ne tasdikladylar, ne de inkar etdiler. Azatlyk radiosy bu ýagdaýlaryň özgörmegini ýakyndan idarlamagy dowam etdirer. Ýatlatsak Azatlyň ozalda habar berişi ýaly geçen ýylyň aýagyndan bäri ýurduň durly künjeklerindäki idara kärhanalarynda we önümçilik zawodlarynda derňe işleri alınıp barylýar. Bularyň çäginde şol sanda Lewapda da ençime kärhana ýol wastasy we jogapkär işgäri, şeýle-de howpsuzlyk gullaklarynyň wekilleri tutuk edilipdi. Gal berse-de türkmen emeldarlarynyň özlerine garşy açylan jenaýet işleri bilen baglylykda özlerini helaklemek ýaly ýagdaýlar ozal hem ýüze çykypdy. Azatlyk radiosy 2016-njy ýylda Türkmen Newit döwlet konsernine degişli Esasy Newit geçirjiler müdürliginiň başlygy Bayram Hydyrowyň Balkanabaddaky iş otogunda özüni asandygyny habar beripdi. Sonda aýdylmagyna görä 45 ýaşly Bayram Hydyrow öz ýol başçylyk edýän idarasynda geçirilen derňewde başlyk bolmazyndan öň edilen işlerde aýplanandan soň özüni helakläpdir. Türkmen hökümeti bu habara hiç hili reaksiýa bildirmändi. Türkmen häkimetleri 9 martda Mardaky baş mescide gelip miraz giýjesini ýagşy dilek edýän ýaşaýjylar kowdular. Tewtiň ähli ýerinden ýar gelen adamlar hiç kime päsgel bermän mescidiň daşky diýwarlaryna ýaplanyp, tögerekdäki oturguşlarda oturup doga okuýardylar diýip Azatlygyň Tewitdäki habarçysy 10 mart günü giýişlik habar berdi. İslam dinine göre İsra we Miraç giýjek syýahatyň iki bölegi bolup Muhammed peýgamber fiziki we ruh hasaplanýan syýahaty 621-nji ýyl töweregini bir giýjede geçipdir. Adamlar Miraç giýjesini öz bilen dowalaryny okumak üçin agşam saat 10-dan soň baş mescide ýygnanmagy başlady. Olaryň arasynda ýaşly, orta ýaşan adamlar bilen ýaşlarda, başlaryny böwrük giýen oglanjyklar we ýaglyk daňynan gyýyzagallar da bardy diýip habarçy adamlaryň ýüz maskalaryny giýmek düzgünlerini hem berip-berja edenligini sözüne goşdy. Mescide gelýän adamlar derrew häkimetleriň ünsüni çekdi. Ýöne polisiýanyň awtolugyna gelen 3 ofiser ilki ulagdan düşmän garadan seredip oturdy.
Emma biraz soň gije sagat 11-den geçenne adam has köperlige raýat eşikli özlerini alyp barşyndan milli howpsuzlyk işgärleri hasaplanan 3 adam gelip polisiýanyň adamlary dargatmagyny buyurdy. Polisiýa awtologdaky ses gatyldyjy guralyny ulanyp adamlar sizin öýleýiňize gitmeňizi talap edýärler diýip 4-5 gezek gaýgyrdy. Emma adamlar gitmän mescidin daşyny oturan ýerlerinden doga dileglerini dogam etdirdiler. Şondan soň bir ýere goşmaçy polisiýa güýçleri çağıryldy. 20-25 aralygyna polisiýa işgäri geldi. 2 sany ýol goýugçylyk ofiseri polisiýanyň işgärlerini bir ýere jemläp olara nähildir bir tawsyrlyklary berdi. Ondan adamlar häzir bizi kogorlar diýip ätiýaz etdi. Saqqally ýaşullaryň biri ýerinden turup olar bilen gurlaşmaga gitdi diýip wakanyň şaýatlary gurrun berdi. Ol adam häkimet wekilleriniň ýanyna baryp barmanka döwlet ýol goýugçylyk gurulugynyň 2 awtology sirenasyny işledip mescidin awtodurulmasyna goýulan awtologlaryň derhal aýrylmagyny talap etmäge, ýogsa ulaglaryň döwlet belgileriniň goparylyp alynjakdygyny aýdyp gaýgyrmaga başlady. Mescidin daşyny üşen mahalläni kowmal edilen polisiýa işgärleri gaýrat edin. Ýolbaşçylar buyurdy. Bizden gaty görmäň. Doga dilegiňizi öýüňizde edin diýip adamlara sypaýçylykly ýüzlerini diýip habar çaýtdy. Mescidden kowlayan adamlaryň biri öz ýanyna gelen polisiýa işgärine ýüzlenip, "Hany, hol saqqally ýaşuly başlygyňyz bilen gurlaşmaga gitdi. Şoňa garaşyp göreli. Belki doga dilegi şu ýerde etmäge ruhsat bererler" diýdi. Ay, näme bileýin ol. Ýani biri üşürenne bir ýere wahhabistler üýtdümi diýýärdi. Biri adamlar çaltyrak kup dargatmagy buyurdy diýip polisiýa ofiseri bu haýşa umysyz jogap berdi. Adamlar doga dileglerini bes edip öýlerine gitmeli boldy. Sagat 23:40-dan soň polisiýa ulaglary şäheriň köçelerini aýlanyp ýany ýoldan ýörep barýan ýa-da öýleriniň goýunyna oturguşlarda oturan adamlardan hem öýlerine girmegi talap etdiler diýip habarçy etirap. O yerlerinden gelen adamlaryň tanyşlarynyň, garyndaşlarynyň öýlerine toplanyp doga kanlyklaryny habar berdi. Halkara hukuk toporlar tarapyndan din azatlygyny gödök bolmakda tanqidlenýän Türkmenistanyň kanunlary kağıt ýüzünde raýatlaryň İslam dinine uymak ýa-da uymazlyk hukuklaryny kepillendirýär. Ýöne hökümet tanqidçilary resmi şywadyň döwletden maddi golluk alýan din wekillerini mescidleri ýurtda döredilen şahsiýet kultuny putolandyrmak üçin ulanýanlygyny, şol ruwatda da adamlary dini nanslar üçin ýanamagyň, türme basmagyň giň ýaýranlygyny aýdýarlar. Paytaxtdan soň Türkmenistanyň welaýatlarynda koronawirusa garşy waksina edilip başlandy. Adatlyk radiosynyň Libapdaky habarçylary ýurdun gündogur sebitindäki hassahanalarda lokmançylyk işgärlerine waksina edilip başlandygyny habar berýärler. Gararsyz habar serişdeleri daşygda muallimleriň koronawirusa garşy waksina almagy taýýarlanýanlygyny aýdýarlar. Adatlyk habarçylarynyň sözlerine görä, Türkmenawatda şäher hassahanalarda saglyk işgärleri waksinany 10 martda alyp başladylar. Köpügürli klinikanyň ýokynç keseller hassahanynyň şäher hassahanasynyň we tiz kömek gullugynyň işgärlerine tanjym edilýär. Poliklinik işgärleriniň arasynda waksina entek başlanmandyr. Tanjymdan öň medisina işgärleriniň saglyk barlyklary geçirilýär. Olaryň gan basyşy, temperaturasy we gany barlanýar. Tanjymyň ilkinji dozasy edilip, ikincisi 21 günden ediler. Waksina alanlara şahatnama beriler diýip habarçylarymyz aýdýarlar. Ýatlasak, Liwap vilayetinde vaksinasiýa üçin töwekkülçilik toporunyň sanawlary ýanwar aýynda düzülipdi we oňa saglyk işgärleri hem mugallimler girdilipdi. Türkmenawatdaky habarçylarymyzyň yerli saglygy saklaýyş edaralaryndaky şeşmelere salgylanyp aýtmagyna görä, COVID-19-a garşy vaksinasiýa üçin bu ýerde Hytaýda öndürilen waksina ulanylýar. Adatlyk radiosu Türkmenistanyň saglygy saklaýyş ministrliginden resmi taýdan maglumat almagy inanşýar. Şu wagt Aşgabatdaky habarçymyz Hytaý waksinasynyň paýtagtda hem ulanylýanlygyny, hususan da travmatologiýa keselhanasynda lukmanlara Hytaý waksinasynyň edilenligini habar berdi. 6 martda Hytaý telewizionyasy koronawirusa garşy Hytaý waksinasynyň birinji toporunyň Türkmenistana iýerilenligini habar berdi. Türkmen medeniýeti Hytaýdan koronawirusa garşy sanjymlaryň
ýurda getirilenligi barada habar bermedi. Yanvar ayında Türkmenistan bir wada 2 sany Rus vaksinasyny hasap aldy we bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan maslahat berilýän daşary ýurt vaksinalaryny hem dermanlaryny öwrenmek hem hasap almak planlaryny eglan edipdi. Azatlygyň habarçylaryna we çeşmelerine görä häzirki wagtda Rus vaksinalary Liwap vilayetinde ulanylmaýar. Bu aralykda Türkmen News gararsyz neşri Türkmenistanyň vilayetlerinde mogollimlere COVID-19-a garşy vaksinany etmäge taýýarlygyň görülýändigini habar berdi. Daşoğud vilayetinde mogollimlere 15 martda aýyň ahirine çenli vaksin ediler diýip neşir bu döwrüň okuwçylaryň 21 martdan 1 aprele çene dowam edýän bahar din jalyşyna gawat gelýänligini belleýär. Şeýle-de Türkmen News mogollimlere sanjym etmek üçin Hytaý vaksinasynyň ulanyljakdygyny habar berýär. Türkmenistanda vaksinasiýa fevral aýynda paýtagtdan başlanypdy. Ilkinji nowatda medisina işgärlerine, polisiýa işgärlerine, kanun goraýjy edaralaryň işgärlerine, jemgyýetçilik transportynyň ulak sürüjilerine we köp sanly adam bilen ara gatnaşyk saklaýan döwlet işgärlerine vaksina edildi. Yurt häkimetleri we döwlet habar beriş serişdeleri vaksinasiýanyň gidişi barada habar bermedi. 10 martda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň harby lukmançylyk gullugyna salgylanyp, harbiýlaryň 3%-na koronawirusa garşy vaksina edilenligini habar berdi. Neşriň habaryna görä, goşunyň harby ýolbaşçylary, ministrligiň işgärleri, paýtagtda we onuň töwereginde ýerleşýän harby bölümleriň ofisiýerleri vaksina alypdyr. Eskerlere vaksina entek edilmändir. Türkmenistanyň Saglygy saklaýaş ministrliginiň resmi web sahypasynda diňe Orsiýetiň Sputnik V vaksinasynyň hasap alynanlygy barada resmi maglumat berilýär. Şeýle hem saglygy berkitmek üçin maska giymek we 2 metrlik aralygy saklamak ýaly maslahatlar berilýär. Türkmenistanda koronavirus keseli resmi taýdan hasap alınmady. Azatlygyň habarçylarynyň söýlerine görä şunlar satuwda medisina maskalary bar, ýöne bahasy ýokurlanýar. Häzirki wagtda döwlet dermanhanalarynda öň 1 manada satylan maskalar 1,5 we 2 manada satylýar. Dermanhanalaryň işgärleri maskalaryň gymmatlamagyny önümiň hiliniň gowulaşmagy bilen baglanyşykladygyny aýdýarlar. Şol bıraktyň özünde de Oğuzhan köçesinde ýerleşýän Saparmurat Niýazow adyndaky keselhanada saglyk işgärleri maskasyz işleýärler sebäbi hemmelerine eýem koronawirusa garşy sanjym edildi diýip Aşgabatdaky habarçymyz 10 martda habar berdi.